Hemmäňe salam dostlar. Siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü videomuzda kriptovalyutalary, dürli gapçyklara nähili geçirilmeli barada aýdyp bermekçi. Men Binance hamda FTX birjalarynda meselem getirip görkezdim. Gelin onda başlaýyn. Perawody men size USDT'niň meseleminde görkezdim. Kriptovalyutany uğratmak üçin bize ilk bilen kabul edýäniň adresi gerek. Bu ýagdaýda FTX birjasyndaky USDT'niň adresi gerek. Bu ýerde depozit hemde wywat bar. Depozit biz haçanda kabul etjek bolamyzda ýa-da hatamyzdy doldurjak bolamyzda ulanýas. Wywat haçanda biz birini uğratjak bolamyzda ýa-da hatamyzda pul çykarjak bolamyzda ulanýas. Biziň ýa-da depozit gerek. Basýas. Bu ýerde görüşmek ýaly bir näçe adresler ýa çykdy. Her türlü sertlerde işleyen, yani blockchain'de işleyen. Esasy zat saýlajak adresimiz kabul edýän hemde uğradýan birjalarymyzyň ikisine de bolmaly. Eger men Binance'dan uğratjak bolsam, onda şu ýerdäki saýlajak seýetim, Binance'da da bolmaly. Gelin onda Binance'daky seýetleri seredelim. Eger men Binance'dan çykarjak bolsam, onda USDT'ni tapýan, bu ýerde wywada basýan. Men perawody etjek bilen birini uğratjak bolan. Görüşmek ýaly bu ýerde seýet çykdy. Basýas. Bir näçe seýetler bar. BEP2, BEP20, YRC20, Solana, TRC20. Bularyň içinde iň arzany BEP20 görüşmek ýaly 0.80 cent. İstendik somadaky perawoduma şunça komisiýa bolýar. Ýöne gynansak da bu seýetler BEP20 hemde BEP2 seýetleri esasen diňi Binance'da we Binance'ň öz ýasan gapçyklarynda ulanýar. Bu ýerde görüşimiz ýaly FTX'daky bary bolan seýetlerden ikisi bar. YRC20 hemde TRC20. USDT'de esasen TRC20 ulanýar. Komisiýasy $1. Biz YRC20 ulanmalyň sebäbi bu ýerde komisiýa görüşmegän $24. Şoň üçin biz TRC20 ulanmalyň. TRC20 adresi skopirowat edýäs. Binance'ga geçýäs. Şu ýerdäki adresini wstawić edýäs. Başdaky 4 hemde soňky 4 belgilerini inserýäs. Gabat gelýärmi? Seredýäs. Gabat gelýär. Indi şu ýerde seýetdi saýlamyzda biz TRC20 görkezmeli. Sebäbi biz bu ýerde FTX'de TRC20'däki adresi skopirowat etdik. Şu ýerdäki adres ulanjak bolduk uğratmak üçin. Eger siz şu taýda Solana dip görkezseňiz, siziň bu ýerde puluňyz ýeter. Siziň puluňyzy hiç kim gaýtaryp bermeýär. Şoň üçin uğradaňyzda häzir bolun. Influencer edin. Bu ýerde näçe uğraşyklygy gelýär? Diýelim, $100 bolsun. Görüşmek ýaly komisiýa $1. Eger $1000 diýsem $1. Sonra wywada basýaňyz, beller wagt aralykda, ýani gysy wagtyň aralygynda siziň perawodunuz amala aşar. Şeretde belli etme zatlar bar. Uğratjak adresimiz uğradýan hemde kabul edýän ýerimiziň ikisinde de bolmaly. Meselem, eger men USDT uğratjak bolsam, diňe YRC20 hemde TRC20 adreslerini uğratyp bilýän. Sebäbi Binance'da şu iki adres bar. Şu aýralyň. Men görüşmek ýaly YRC20 hemde TRC20 şu iki adres bar. Adresimizin başdaky 4 hemde soňdaky 4 belgilerini seredip çykýar. Gabat gelýärmi? Haçanda kopirowat edýäňizde adresi ýerleşdireňizde başdaky 4 hemde soňdaky 4 belgilerini inserip seredin. Sonra seýetiňizden inserip seredin, ýalňyş seýet goýsaňyz, siziň ortada puluňyz ýeter. Eger USDT uğratjak bolsaňyz, esasen TRC20 adres ulanýar.
şu wagtga görkezden zatlarym bir birjadan başga bir birja näkili perewod etmeliligini görkezdi. Eger kripto gatçyklaryna uğraşak bolsam hem, meselem Trust Wallet, MetaMask we şoňa ýaşar. Olarda hem şu wagtga giden zatlarym etmeli. Şonluk bilen bugünkü videomuzy tamamlaýar. Eger video görüňize ýaram bolsa, like basyň, kanalymyza abone bolun, kommentariýlarda öz tesirlerini belläp geçin. Hemen sag bolun.